Russiýada daçky gurşawa gözegçiligi edýän Greenpeace topary bilen iltesikli 30 tutuk otluda Murmansk şäherinden Sankt-Peterburga getirildi. 28 aktivist geminiň ekipaj agdalary we 2 jurnalist sentýabr aýynda Arktik deňizinde alınıp barılan birov işlerine protest edenlerinde tutuk edilipdiler. Şeýle-de Russiýanyň Moskwa şäherinde Polşanyň ilçihanasy bir gorag astyna alındy. Mundan bir gün öň çepçi demonstrantlar Russiýanyň Warşawadaky ilçihanasyna feýwerk taňypdy. Bu waka boýunça Russiýanyň daşary işleri ministri Polşanyň ilçisini çağırdy. Kabulda İçeri İşleri Ministrligi geçen ýyl ele salynan 21 tonna bir kanun neşäni otlady. Ýok edilen neşe teristleriniň arasynda giraýin, gaşys dagy hem bardy. Bagdatda ince gün bäri dowam eden ýaşlardan soň köçeleri suwaldy. Şäheriň suw joşmasyna garşy ulgumlary adaty bolmadyk suw mukdarynyň höttesinden gelip bilmedi. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış bolduňyz.